Bir gaýyn atanyň gelinlerine düzen degişme goşgusy. Işigi eýwan gelin, düşegi diwan gelin, Oglumy güýmän gelin, inerimden habar ber. Ýaňagy alma gelin, işigi salma gelin, Bolmasyn selme gelin, şu zatlardan ägä bol. Gün dogýança ýatmagyn, bilmän gybat etmegin, hergiz gepe gitmegin, gepçilerden ägä bol. Daş gaty däl, baş gaty, sypdyrmagyn gaýraty, ýaryňa goý hormaty, gaý turmanka gaýa bol. Ýanyp durgun, öçmegin, öwüleňde göçmegin, ýaşmagyňy açmagyn, Edebiňden habar ber. Eliň ak un ellesin, diliň saglyk dilesin, mähriň bilen ýylasyn, öýe hamyr, maýa bol. Gül-gül geýgin egniňe, degme goňşyň göwnüne, Gep getirme kowmuňa, dillermizde sena bol. Çygy bolgun säheriň, gunçasy bol baharyň, Bal dek bolsun naharyň, öýe hamyr, maýa bol. Ýaş getirme gözüňe, nur dökülsin ýüzüňe, Görelde bol gyzyňa, köllermizde sona bol. Aýdyň bolsun daşary, Gül dek bolsun içeri, Al hazynaň açary, Döwletlije eýe bol. Gaýynatanyň gelinlerine düzen degişme goşgusyny okap beren alypbaryjy Toýçy Hekimow.